and gentlemen, damy, gospoda, heleý erkekler we erkek heleýler. Agam, hanymlar we jenaplar. Hanymlar we jenaplar, men Kuwat Kapur siziň üçin taýýarlan täze şowum Kim millioner bolmak isleýär? Biziň bu şowumyza gatnaşyjymyz 11 ýyl ýokary bilimli orta mekdebi tamamlan, çölde goýundyr geçileri mäletmäni başarýan ussat çopanymyz Maksat. Maksat hoş gördük. Sag bol, sag bol. Agam, 200 manat beräýsene yzyna men gidäýin ne bolsa. Gatnaş soraglarymyz kyn däl, 200 manatdan kän zat utýan şu taýda. Aý agam utduraýjagym ýok. Özüň el alsana, gül. Soraglara başlaýasmy? Onda Maksat jana soraglarymyzy berýäs, biziň soraglarymyz kyn däl. Men saňa häzir bäş-alty sany ýyldyzyň adyny aýdýan. Ýyldyzlar meşhur adamlar. Şolaryň içinden bir lişni bir aýyrmaly bolýar. Ha, bolýar. Başarypmy? Başar. Birinjisi Şahruh Han, ikinjisi Jeki Çan, üçünjisi Maýkl Jekson, dördünjisi Tarkan, bäşinjisi Alla Pugaçowa, altynjysy Ahmet Damdam. Ahmet Damdam däldir öyle. Alla Pugaçowa. Alla Pugaçowa näme üçin? Sebäbi on erkegiň arasynda ýeke özi lişni bolýar. Dogry aýdýaň. Näme üçin erkek arasynda? Bildim. Ikinji soragymyza geçeris. Derrew öýüne alýar. Ikinji soragymyza ne diýdi ýaňky ýaly. Ýöne bu soragda seň şahsy adamlaryň, seň maşgalaň hakynda şolaryň içinden bir lişnini aýyrmaly. Bitti. Birinjisi siziň mähriban ejeňiz. Ikinjisi siziň mähriban aýalyňyz. Üçünjisi siziň mähriban aýal doganyňyz. Dördünjisi siziň mähriban gyzyňyz. Bäşinjisi Siziň mähriban gaýyneneňiz. Aý muna pikirlenibem oturjak elbetde gaýynenem. Berekella elbetde gaýynenem hemişe lişni. Onda sen biziň ýeňjimiz. Heý millionlar meňki. Hawa häzir onda sowgat gowşuryş dabaramyz başlaýar. Hanymlar we jenaplar ynha bu gün kimiň millioner bolasy gelýär atly bäsleşigimiziň birinji sanynyň ýeňjisi Maksada sowgatlar gowşuryş dabarasy. Agam hany millionlar nirde? Million barmy? Öňde duran zatlar milliondan hem gymmat. Eý näme aýagym bu zatlar? Eswet kompaniýasynyň Türkmenistana getiren täze önümi, täze ysy açylyjytyrlar. Nämäň ysy öýdýäň? Bilemok. Mukaddes Käbäniň örtüginiň, gara daşynyň, mukaddes Käbäniň içinde gelýän yslar şu ýerde jemlenen. Eswet kompaniýasy, ine, Türkmenistana täze getiren switerler. Muny namazyňda sepip bilýäňiz, öýüňizde halylara sepip bilýäňiz. Islendik ýeri, düzüminde hiç hili spirdem ýok. Munda men aljak bolsam, biraz satjak bolsam, bu näme bilen, haýsy nomerle habarlaşmaly? Nomerlerini belleýän, nomerleri 65, 67, 19, 60. Oraza aýy ýetip gelýär. Alyp paýlajak diýseňiz müşkler, her dürli oswežitirler, bahalaram örän amatly bahalar. Aý, sag bol agam. Şundan ulansaňyz, Siziň öýüňize rysgalyň, döwletiň, berekediň özi geler. Onda näme? Şu günki dabaramyzy geçirip gutarýas. Hoş sag boluň!